Häzirki döwürde Türkmenistanda sportlaryny meşgullanýarlaryň sany barha artýar. Onuň jemgyýetdäki ähmiýeti ýokarlanýar. Munyň özi häzirki döwrüň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezident bu ýurdumyzyň sport düzümini ösürmäge uly üns berýär. Häzirki döwürde öýdäýär Türkmenistanda velosport täze ösüşe eýe bolýar. Bütün dünya velosiped günüňi ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky elçihanlar tarapyndan dawarlanmagy aýratyny ähmiýetli boldy. Ma'lum bolýaly Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasında 3-nji iýuny bütün dünya velosiped gününi ýygyran etmegi halkara jemgyýetçiliginde uly gollawa münasip boldy. Bu resmi namanyň tasamasynyň hormatly prezident bilen başlangyjy bilen işlenip taýýarlanmagy Türkmenistanyň sport ýurdu hökmüne ikrar edilýändigini tasdiklaýar. Bu çäreler adamlaryň saglygyny berkitmekde, spordy we köpçüliklerini beden terbiýesini ösürmekde ören uly ähmiýete eýe bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda ýurdumyzda velosiped sporty işin ösürilýär hemde uly aýratyn meşhurlygy eýe bolýar. Ýurdumyzda sportyň büýük görnüşiniň gadymy ýürürlüleriniň bardygyny ynamly aýtmak bolar. Häzirki döwürde Birleşen Milletler Guramasynyň kararnamasynyň kabul edilmegi bilen bolsa, ola täze derejä çykýar. Gahrman arkadamyzyň taşýaly sport ählimi we parahatçylygy, döwletler hemde halklaryň arasyndaky dostlyk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy putulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar.